Ýewropa Gepleýär Erkin Türkmen Radiosu. Salam, kadarly ýylyşlar. Bugün bir DBT yani Demokratik Vatan Türkmenistan siyasi cemiyetçilik hareketinin esaslandırıcısı hem de on köp ýyldan beri baş tutany Murat Gurbanow bilen opozisiýon siýasaty nähili alyp barmaly diýen temadan gurunçylyk geçirmegi ýüregimde dugduk. Muň bir özüne ýetesi düýpli sebäpleri bar. Şonu bir iki agada düşündirmek üçin men bir daha ilki birin neşriyat tecrübemizde ýüzlenmekçi bolýan. Ona bir ilkinci ýerek 2002-nji ýylda şu Şweýçada Türkmen neşriyatyny açamyzda gün ady bilen bir Türkmen edebiýatyny tanıştyrmakçy bolduk Şweýtlere. Şonun başlamagy karar etdik. Onun ilkinci kitaplarımız Türkmenin en gowy hem meşhur erteklerini Şweýet diline tercüme edip şular ýaly kitaplary çıkarıp uğradık. Yine şu Akpamuk diyen ertekler kitabı Şweýet diline görkemi dine şu taýda Türkmen gyýdynyň suraty bardyr. Şeylere bedemelli bir şowatlar şeyle düşündük. Şu Şweýetlere Türkmen erteklerini yetirjek bolsam, şular ýaly edip şu Türkmenin öz ýanky etnografik suratlaryny kitabyň ýüzüne çykarsam, şu kitaplar gowy geçer, gowy alynar diýip şeýle pikir etdik. Onuň şu siýasatyň dowamy ýene de görseňiz, şular ýaly kitap çıkardık. Sonra da yine gaty daşly bunun ady Ewigheten Schelle Şweýçe ine gowy şeýle tutsam belki okap bilersiniz. Ewigheten Schelle diýmek bu bakylyk suwy, ýani ebedilik ömür berýän suw. Oňa türkmenler awy demdem suwam diýerler. Inni birin pikirimiz şeýledi. Näçe görseňiz şunu etnografik suratlar bardyr kitabyň ýüzünde. Şular ýaly bolsa bir Şweýetler şunu gowy alarmy diýip pikir etdik. Giň görüp, täsin görüp, hem de bir başga ýurdun ertekleri bilen tanışmak üçin şu amatly bolar diýip pikir etdik. Ýani geçkinli bolar diýip. Emma tejribe bize näme görkezdi? Tejribe şular ýaly edip bedeňde kitaplar, ýani Türkmen ertekleriniň hyrydary az bolup çykdy. Näme tanış etnografiya, näme tanış bir halk, hiç wagt görmedik, okumadyk bir erteklerini bilmeýän halklary, edebiýatyny bilmeýän halky, şoň üçin Şweýetler o diýen höwesek bolmadylar. Soňra bir epesli gözleglerden soň, epesli agtaşlardan soň şeýle bir karara geldik. Aha, diýmek Türkmenin etnografik suratlaryny kitabyň ýüzüne çykarsam, onu Şweýetler şonu köpçüliklerini alanok diýip. Onu pikir etdikde bil Şweýetlere de, Türkmenlere de, Niemislere de, Fransuzlara da bütün dünýä düşünükli boljak suratlary kitabyň ýüzüne çykarmaly diýen karara geldik. Ine şeýle karar bilen çykaran ilkinji kitabym şular ýaly. Bu kitabyň ady Warfer Grudan Kväker. Warfer Grudan Kväker bir Şweýet dilinden Türkmen diline öwürsem, gurbaga näme üçin warrykleýar? Ine şular ýaly bedäp uramyzda biz Türkmen kitaplaryny, Türkmen erteklerini şondan soň Şweýetler köpçüliklerini alyp başladylar. Hem de bizim kitaplarymyz Şweýet diline girdiji getirip başlady. Ine bu gören täsin bir ýagdaý, ýani men aýtjak bolýanym, eger sen neşriyatçy bolsaň, çykarýan kitabyň bir ýanky neşr edýän kitabyň şol halka düşünükli hem şol öz derejesinde kabul etjek derejesinde bolmaly. Murat, men şu misaly ýönülüge getiremok, men şu taýda bir
şunu bilen bağlanşykly aýtjak bolýan zadymy, men göwnüme bolmasa häzirki wagtda türkmen oppozisiýasynyň, ýene aýratynam men oppozisiýa, demokratik oppozisiýa diýlenine ilki bilen odal Agdyrlyk halk hereketi gödüňe getirilýän bolsa, inni häzirki wagtda DVT, ýani Demokratik Watan Türkmenistan siyasi hereket öňe çykdy. Elbette Agdyrlyk bar, Agdyrlyk gitip giden ok, Agdyrlyk öz işini edip ýör. Ýöne oň edýän işi biraz başgaçarak alınıp barylýar häzir. Emma esasy häzir lokomotiv DVT boldy. Demokratik oppozisiýada. Umuman oppozisiýa şu demokratik oppozisiýadan başga dogrusyny aýtsan oppozisiýada ýok. Ol beýleki nomenklaturaçy oppozisiýa diýilýänler, olaň etjek bolýan zady diňe Yurdu Berdimuhammedowler talamalylar, biz talamalyk olaň bar dawasy, şol başga dawasy olaň hökümet bilen. Inni şu sizin alyp barýan siýasatyňyzda men pikirimçe bir aradaşlyk emele geldi. Türkmeniň ýagdaýy bilen, Türkmenistanyň ykdysady, siýasy ýagdaýy bilen. Şoň üçin men köp wagtdan beri garaşýardym, sen ahyr sonunda şu şeýlerek bir netije özüňem gelersin diýip edilmeň çak edişimi ýaly boldy. Inni bir näçe ýere soňky wagtlarda eden gurrunlarymyz bir zady görkezdi. Senem devletten, ýani Demokratik Watan Türkmenistan siyasi hereketinin yol başçyly başlygyny hökmünde şu netije geldim. Ýagny oppozisiýon hereket üýtgedilmeli. Türkmenistanyň ýagda üýtgedi, şoňa görä de oppozisiýon hereketin üýtgedilmeli. Indi şunu bilen baglanşykly men ilkinji sorawym şeýle. Türkmenistanyň häzir ykdysady ýagdaý nähili? Halkyň ykdysady, sosial ýagdaý nähili? Şonu 10 ýyl öňkü ýa-da 5 ýyl öňkü bilen deňeşdirip, şoň tapawyny aýdyp biljekmi? Aýdyp görün, ýene olarak salamu aleykum hemmäňize, hormatly iýleşler, akybet apara hormat edip çağırgyna köp taňa ýokadan. Gattorap dogry belläp geçdiňiz, häzir hemme zat ýükýär. Gaty ultiýylik. Dünýä, Türkmenistan, halkymyz hemme zat. Şoň üçin oppozisiýada ýyrak etmelerle ýa-da öňkü, ýa-da düňkü günde bolmalarla has öňe gitmeli. Oppozisiýa diýmek sen ýagny ýerli hökümetten has öňdüg diýen. Has öňdüg gitmelem, ýolum görkezmelem, bolmasa biz gowşa oppozisiýa bolýar. Şoň üçin gattora dogry belläp geçdiňiz, biz hökman suratda täze işlemeli, hökman suratda biz halkymyzyň hemme isleglerini, halkymyzyň hemme ýagny gerek zatlaryny biz gözüňde tutup şonu öňe gitmeli. Eger ýalňyş ýolda bolsa ýol okutmeli. Ne bizim esasy siýasat şökmünde maksadymyz şol. Oňa men bir belläp geçjek bolýan bir topar grajdan aktivistler bar, grajdanlar bar, ýöne çykyş edýän. Käbiler olar oppozisiýa diýip nime diýär, olar oppozisiýa diýär. Olar grajdan aktivistler. Oppozisiýa diýmek sen şuňky günne hökümeti alyp barýan diktator rejim, totalitar rejime garşy görüşden oppozisiýa bolýar. Bolmasa sen ýöne grajdan aktivisti, bloger ýa ýene bir zat bolýar. Şoň üçin oppozisiýa diýmek biz özümiz ýol görkezýär, biz şo ýolda halkymyz häzirki günden müňesi, milyonesi gowy ýaşar, şo ýol, şuňky alyp barýan ýola garşy, ine şo ýola biz geçämeli, şo ýolda biz bagtly bolar hemmämiz, ine şol ýaly oppozisiýa ýa-ni amanslandyrýar. Bolmasa ony ýöne sen tanqid edip dursaň, sen tanqidçi bolýan. Şoň üçin ine oppozisiýanyň esas tapawudy hem tanqid edýär, hem ýol görkezýär. Doğru. Köp tanqid etdik, ýöne ýol, haýsy biz alternativ ýollary biz näme biz halka berip bilýär we näme haýsy tarapa akyp bilýär barada biz köp görnetmedik. Şoň üçin şonu hökman görmeliler. Indi ikinji sorumuz şu Men dur, ikinji soraga geçmeden önce bir aýtjak adym şeýle Murat. Ine oppozisiýa diýmek, ine belli bir urlany belledin, häzir şoň üstüne bir ýetirmeli zat bar. Olam oppozisiýa diýmek bir gurulmaçylyk siýasy göreş. Grajdan aktivistleri olar ýekebara da görüşip bilýärler, ýekebara şu görüşü ömýörler. Olan görüşü, olan ören zerur görüş. Soňky 5 ýylyň içinde
şu Covid bilen bağlanşykly, Covid keselliginiň mögüjemi bilen bağlanşykly Türkmenistanyň grazdanlarynyň Türkiýedäki, Ortaýetdäki, Belarusda, Ukrainada işläp ýören, okap ýören türkmen grazdanlary olar hökümetiň edýän işiniň näde olduğunu görüp, beýleki ýurtlaryň bilen deňeşdirip, şoň hatda Belarus bilen deňäňde, beýleki Türkiýe bilen deňäňde hasam tapagynyň ullugyny görüp, halka Türkmenistana jebir berýändigini, hökümetiň özüni iklimäge gadanmaga mümkinçiligi ýokdugyny, iş ýerleriniň ýokdugyny görüp şol atlar tanqid edip uradylar. Olara grazdan aktivistler diýilýär, dogry aýtdyň. Emma sen ýol başlyk edýän görüşüň bu eýem grazdan aktivistlerinikinden bir wagtlançak ýokardaky görüş. Bu eýem guramaçylykly syýasy görüş. Şoň üçinem onun tapawudy bar. Emma şol döwrüň geçen 5 ýylyň içinde siz gören aktiv görüşdiňiz, esasy güýje urulyňyz, umyt berdiňiz türkmen halkyna, Türkmenistanyňky ýagdaýy guramaçylykly syýasy görüş alyp baryp üýtüp boljakdygyny. Sizin görüşiňiziň netijesi az bolmady Murat. Şunu inkar edýän adamlar var. Olar men pikirimçe gaty näde dogry baha berýärler. Şu dewletten alyp baran görüşüne de, sen alyp baran görüşüne de. Men pikirimçe egerde dewlete bolmadyk bolsa, şuňkun Türkmenistanyň adamlaryň ýaşaýyş derejesi häzirkinden epesli pes bolardy. Hukuklara mağdur bolardy. Dewletten alyp baran görüşü boş geçmedi. Türkmenistanyň ýolbaşçylary islemese de dewletten alyp barýan görüşüne de erkin Türkmenistanyň alyp barýan köpçülikleriň habar serişde hökmünde olar birin getmiz dinlemäge mejbur, sebäbi biz halkyň erk islegini bildirýär. Siyasi derecede bildirýäňiz, bilen şonu siyasi jemgyýetçilik derecede şol islegi hemde halkdaky närazyklykları ýetirýär. Ol şeýle erkin tribunalardan halkyň erk isleginiň ýetirilmegi ýolbaşçylary da belli bir derecede täsir edýär. Ýöne şu geçen döwrüň içinde ýanky başda aýdyşym ýaly halkyň sosial, ykdysady ýagdaýyna belli bir özgörüşler bolup geçdi. Şol özgörüşler nämelerden ibaret Murat? Mysal üçin 5 ýylyň Türkmenistanyna açlyk bardy. Şuňkun açlyk barmy Türkmenistanyň? Men pikirimçe şuňkunny Türkmenistanyna açlyk ýok. Ine bizim esasy ýalňyşymyz, biz asuda asmany arkada zamana çalışdyk. Biz asuda asmany bizim haklarymyzyň peşelmegine çalışdyk. Egerde Türkmenistanyň umumy tersen açlyk boýunça hiç kim açlykdan ölýän ýok. Hatda kardyna magazynlardan hem haridat diýen. Şu haritlar başga bir biznesmen, belli däl biznesmen gelip ýapyp gidýär. Ýagny pul berip gidýär. Sebäbi Türkmenistan bu baý döwlet. Türkmenistan Türkiýe ýaly, Türkmenistan goňşy Azerbaýjan ýa-da Özbekistan ýaly kiçik bir halky bar. Kiçik möçberde bir halky bar. Gaty Türkmenistanyň içinde 2-3 milyon adam bar. 2-3 milyonu şu ýerde hökümet giýje güni baýaklary ogurlap ýatsa-da hökman ýagny harid almaly, hökman jaý gurmaly, hökman ýa-ni öýde bir nahar edýän birini saklamaly, hökman bir ýa-ni servis almaly, şonu tölemeli. Şu ogurlanýan pullar aşağı inýär, şolada tölelerdi halkyň içine şol pullar ýeterlik bolýar. Näme? Sebäbi bizim halkymyzyň istegi köp zat däl. Çörek bolsa bolýar, et bolsa bolýar, ay Allah berer galany. Biz bir öňden märi haklarymyzy bilmeýän soň, öňden märi komfortda ýaşaman soň bize sähel komfortdan ummasyz bolýar. Şoň üçin mysal üçin şuňkuny alal bir Ýewropa adamy şonuň komfortuny we türkmen adamyň komfortuny deňeşdirsek, köp ýerlerde türkmeniň kutya, ýöne esasy ýerlerde dogry tutulýar. O diýmek näme? Şuňkuny Türkmenistanyň kanunlary gaty ösenler. Mysal sen jaýyňa nalog köp kelam bor. Sen ýa-ni biz garadan edip bolýar. O ýerden bu ýerden pul gazanyp bolýar. O ýerden bu ýerden gazanyp birden sen tutursaň pul berip sypyp bolýar. Bir topar ýa-ni kriminal リガーネットに。Ol bir halk üçün şuňkuny avantaj.
Indi biz doğru diýmende, şunkunna halk üçin avantaj. Egerde Yine şolun avantajlı yani düşündürün avantaj yani şunki halk üçin amatly. Hökümet gözünüm ya halkam korrupsiya berip hökümet ýaly olum korrupsiya diýer. Ine hökümet öl ýerine ul pullar ogulýar, 100 miňlap dolar ogulýar. Halkam aşagda garadan işleýär, ýagny nelegal işleýär, nelegal konvertasiýa diýär, nelegal bir topar zatlar diýär. Oňa da hiç zat diýenok, gaty bir zada nime dämese ýa bir rezonans bolaýmasa ýa bir ýalyk bir daş ýurtdan gürläýmese ol zat diýenok. Şol halk kellesini aldıranokmy? Şol halk öz haklaryny talap edenokmy? Boldy. Şol sebäbi şolun alýan, görýän giýdejeleri şu halka ýeterlik bolýar. Korrupsiýon tarapdan, nelegal tarapdan bolsun tapagy ýok. Şo halky şol ýanky ýeterlik bolýar. Şoň üçin halk galanok, ýokarkylaryň hiç zat diýenok. Şurada bolmadan ýokardakylar öz ogurlugyny dowam edýär. Gurban Guly ul maştapda ogulýar, Serdar ogly ul maştapda ogulýar, bir oturan ministr kiçirak maştapda ogulýar, ondan oturan aşaky, ondan kiçirak maştapda ýöne Türkmenistan kriminalyň içinde. Doğru Murat. Şunu gaty doğru belledin. Bizim Türkmenistan'daki ekspertlerimizden biri şeyle baka verdi Türkmenistan'ın häzirki ýagdaýyna. Hawa diýdi. Halk häzir öňküsünden 5 ýyl mundan olursundan has gowy ýaşaýar, ykdysadydan, sosial ykdysadydan ýöne. Bu hökümetin gazanan netijesi däl. Hökümet bilen halkyň arasynda edilýän aýdyşyň ýaly sesli düýünsiz, ýagny sözsüz ulalaşyk bar. Hökümete, ýani hökümet başynda oturanlara ýurdu ullan talaýarlar, gazyny satýarlar, ýurdun neftin satýarlar, minerallaryny, ähli zatlaryny satyp, olar ahry Amerikadan, Angliýadan, Orsiýetden, Kiperden, bütün dünýä ýüzünde bir gowy döwlet bar bolsa, Şweýçariýadan, ondan mundan jaý alýarlar. Gozgulmayan imlek alýarlar. Hatta ilçi bolup işleyen adamların arasında da Amerika'da işläp ýören Meret Oradow 6 milyon dolara jaý aldy. Şol ilçin aýlyna aljak bolsa 100 ýyl, 200 ýyl işlemeli. Emma o 20 ýylyň içinde 6 milyon dolara jaý aldy. Diýmek şu nämen görkezýär? Bütün şu yan kaydısını ýaly diňe berdim Muhammedow maşgalat dälle, onun aşakdaky ministrlerim, kadylarym, häkimlerim, sud prokuratory hemmesi ogurluk edýär. Ýöne her gaýsy şol döwleti, halky öz işiniň, öz gulluk wezipesiniň mümkinçilik berýän derejesinde talaýarlar. Emma halk näme diýär? Halkam ýanky sessiz ulalaşyň esasynda bularam edilýän aýdyşyň ýaly tölemeli salyrdy. Tölenoklar misal üçin aýdaly köp ýerlerde elektrik toğunun pulunu tölenoklar. Ondan hökümetem şol halkyň sesini semetmek üçin nämäni kerosini, benzini arzan saklaýar, dizeli. Ondan şoň hasabyna da we beýleki ýene de käbir zatlaryň hasabyna halkam öz ölmez ödüsini inni tapıp bilýär. Ýene bir aýtmalar şu doğrudan şu häzirki ulalaşyk korrupsiýon ulalaşyk. Halk hökümetin agalyk edici toporun arasyndaky korrupsiýon ulalaşyk. Diýmek şu ulalaşyk ebediligen bolup bilmeýär. Ýani hemişelik bolup bilmez. Doğru adam däl, ýöne şol ulalaşyk häzir Türkmenistanyň halkyň ykdysady sosial derejesiniň belli bir derejede saklanmagyna, ýani şolar ýaly näme getirdi. Ýani adamlar başardığından ogurluk edýärler, edil Sowet döwründäki ýaly. Başardığından tarafta maslap, çoponun maslap hemmeli. Hemmeti. Her kim öz ýerine göre o Google'un derňewçi diýen nemesinde ýani revizor diýen komediýasynda bir epizod bar da. Şo taýda şäher häkimi nemen ýanky polisin başlygyna aýdýar edin alan parasyny görýärde haýwat atýar oňa, urýar ony.
Sen niye öz wezipäňden ýokary paralayan diye. Sen asla paralayan diýen okşama. Sen ty ne Alma почину. yukarıda kalacağım diyor. Ava yok, ты не по чину берешь взятки diye. Yani şu özü her tüz Türkmenistan'a gerek şu demökçü nimetini, komediyasını günlük ehli tiyatrlarda koymalı Türkmenistan'da. Niteet şu arada belki menden haf köp zat bilendin. Şu ýagdaý korrupsiýon lalaşy kalk bilen hökümetin arasında şu misallar bilen görkezsene şonu. Yine misal aýdaýyn da. Gattora bellekeşdene de ýöne bir aýdan da adamlar men lalaşamak wagtlaýynça diýip bu ömür bolup biler. Ne? Ýöne bu munyň netijesi näme? Ine şu ýagdaýda eger gitse Türkmenistan ösmeýär. Haklar ösmeýär. Türkmenistan ösýär diňe korrupsiýa tarapyndan. Türkmenistan ösýär esasy gurmaly binalar ýa-da arkadaş şäher eýle beýle zatlar gurulur, başga zat ösmez. Şol galap Türkmenistan. Geljegem üýtgürmez. Şudur şunu gider. Mundan beter korrupsiýa ýerse grazdan uşuna barar. Ýöne şu zatlar gowulugy getirmeýär. Ýa şoň üçin biz aýdýar, şunu çalışmaly. Şunky bunu gowy ýöne geljek ýok. Ine şoň tapaly. Ýöne şu ömürlük olmapdylar. Bir topar Afrika döwletlerde ömür kıldı şun. Ýuwaş-ýuwaşdan baýlar saýlanar, eline güýçler başlar, ýagny ýa-da gurban guly öz tokumuny getirip, kolu ýa-da gulçulga salýar beýlikleri. Hökman ýa-da şu balansda durmaýar da, gowulugy getirmeýär. Ine şoň üçin biz hökman çalışmaly şunu. Indi misal getireyim. Misal üçin men soňky 3-4 aýda TikTok'da şu Türkmen bir çyksa ýazylýan, seredýän, ünsverýän, analiz edýän. Diňemenne bir bizim ýa-da DBT aktivistler o analiz edýär. Onuň oturup biz ýa-da şu videolary analiz edýär. Ünsverýänler Türkmenistanda misal üçin men firmalaryň atlaryny aýtmaýyn. Bir topar firmalar, bir topar adamlar häzir maşin satýar. Ünsverýän. Men häzir gurulmaly nähir Ýewropada bolýar, şo maşin satmak, nähir Türkmenistanda. Şo ýerde biz analiz ederiz. Nähir bolmaly haklar, naloglar we ýa-da şertler we Türkmenistanda nähir bolmaly bolup durany ýa-da haklar, naloglar, şertler. Ýewropada maşin aljak bolýar. Ine men häzir maşin aljak bolýar. Men her wagt maşin alýan. Edara, özüme çarşyp bol maşinlary. Ine aljak bolsaň sen bir aport etmeli. Bir 3000-5000 dolar euro tölemeli. Galany leasing ýa kredit hökmünde, klasik kredit hökmünde berýär. Ýa-da leasing ýa soňunda maşin senki. Tapaw diýär. Sen dokumentler berýän, olar banka teledýär, diýär, oňa taň berip goýar. Sen maşin. Oň hiç il tapaw diýär. Pulunyň möçberine tapaw diýär. Ýöne şu aport, birinji aport üýtgende 3000-5000, 10-15 dolar. Ýöne şoň tapaw. Hemme garajlar, maşinler maňa her gün jaň edýärler, gel, görküt, süküt, şunal ul konkurensiýa. Indi Türkmenistanda näme bolýar? Ine men aýlygma men şonu ýapdy diýen, sen ýa 2 ýyl galýan, ýa 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl tapaw diýär. Ýa strahowka bar, ýa-da maşin döwülse da adetse serwisler bar. Hemme zat ýa-da ýygyder bir gurulma sistema. Indi Türkmenistanda göreli. Bir topar oğlanlar maşin satýar. Hytaýdan getirýär, o ýerden getirýär, Anadoludan getirýär, Türkmenistanda maşin satýar. Birinji dana maşina gerende servis ýok. Raçy, täze Hytaý maşin çykdy. Oň zapçatlary servisini ýa satýan oğlan götürüp bilmez. Mümkin näme? Sebäbi oňa bir uly firma gerek, uly ýa-da şol zawodyň ýürütülüşdirilen kompaniýasy gerek ýerlerde. Şolar etmeli, o real bolsa Hytaýyň bir ýygrym kompaniýasy şurada öz ofislaryny açmaly. Ýa-da maşinalarynda hökman zapças obslužuwaniýasy bar. Onu götürmek bir. O da şu hyzmat Hemme zat nelegal, ýa-da legalny getirýär, ýöne pul aýlaşygy nelegal. Ýagny şunu aýdýar 15.000 dolar, 20.000 dolara satýar. Ýa-da manatda satanlar bazardaky dolara satýar. Olam hem kriminal. Sen 3 ýardan satmaly. Ofitsialny kurs boýunça. Bazar kursundan satyp bilerdiň. Ýöne bazar kursundan sen satsan, mesela 15.000 dolara maşin satsan, goýalaly orta baha 20.000 dolara. 20 dolara maşin satsan, ona bazar bahadan 20'ye götürsen bir näçe 40.000 manat bolýar. Doğru dämi? 40.000, 400.000 manat bolýar.
400 bin manattan sen diýmedim diýenne 60 bin, 70 bin manat nalog tölemek. Diýmedim diýenne her maşindan şoň hiç haýsy tölenok. O pullar büdjete baranok. O büdjetten sosyal zatlar gurulanok. Yani medeni döýler, balnisalar, poliklinikalar, ýollar, şol hekimlikden gurulmalar. Hekimlige barmaly şo pullar. Hekimliğin döwlet de baranok. Bir topor abarotlar edýärler. Hiç kim nalog Aile tölemez. ödeýärler. Yani pulu aileýärler. Fewda, pul ýine Arsa fewda. dolara satýarlar. Ine men size bunu aýdaýyn. 96'da $50 için polis gelip yankı ulu cinayet iş kaldırıp vaat edip bağırlar bir nalog töledik. $50 için. Hmm. Yani dolarda sattım diye. Yani arkayın dolarda satýarlar. Men onu minus diýemok ya plus diýemok. Ine ýagdaý, men düşündürýän ýagdaý. Ýewropada Doğru, ne? her çok sade ýagdaý. Tamam. Indi bir oğlan ayda bir 10-15 maşin sat. Ine 10-15 maşinin eýem 600 bin manat. Şo pullar büdjede barmaly. Şöýden ýanky işli adamlara çağırın pensiya nime pasobiýasyny pensiýalaryň gatdan urulup bolýar. Şondan barmaly. Diňe halkyň nalogları da hökümet ýanky nimäni satýar beýleki tiwgal satýar ondan barmaly. Ýöne halkym tölemeli. Tölemen sen nalog tölemen ýaşasaň köçäňem bolmaz. Sen ýanky swedam bolmaz köçäňde, köçürüňde trotuarym bolmaz, banisa da bolmaz, skor pomşam gelmez. Oğluna sen poliklinikaň bolmaz. Ol operasiýa üçin sen Hytaýa gitmeli, Indiýa gitmeli, Türkiýe gitmeli. Ne şo? Bir diğerleri de şu. Bir diğerleri. Şonun sebäbi şu tarapy nalog tölenok. Indi biz bir zilkany analiz edýär. Ýewropada näme bolýar ve Türkmenistanda. Indi şol maşyny satýar. Hemen edýär. Tüwürme berekella aylyk töleýär, eýem gowy. Galany ýanky nilgal abarot edýär. Nilgal abarot edilenler Yani bir kanun aileýär pulu. awa nalişli pullar aýlanýar. Nal Nalişli pulları. aýlananlar eýem kriminaly geçýär. Näme? Ol eýem kriminalny ýanky operasiýalar edýär, nilgal operasiýa. Ondan nalog berse, onu wzatka berýär. Şu kriminal operasiýa. Para veriyor. Olam ýerýär şu kriminal operasiýa. Ondan ertir ýanky bir налоговый, пожарник, ягни polis, MHM gelse olum şondan peýdalanýar. Diýmek, o ýerde de illegal gidýär. Olum alýaşyndan, olum şondan çörek ýýär. Ýagny şul adam näme diýär? Ýa biznes kurýan adam, maşin satýan adam. Birinji, illegal operasiýany dogry üçin edýär, hem banka derek işleýär. Hem ýanky şular naharlaýar organlary. Hem işgärlerini naharlaýar. Ulu risk alýar. Hem Türkmenistan'a şu pulları aylap şol adam özünü östürmeli, biznesini östürmeli. Şo ýerde ýanky banky guruma ýa kredit adamyna kredit bermeli bolýar. Maşina hiç hemmete albilenok. Aýna men diýýän 2 ýyllyk kredit, 1 ýyllyk kredit, 4 aýlyk kredit, 6 aýlyk kredit hökmünde berýär. Sen birine kredit bersen, on uçoğdan at barmaly. Näçe prosent at barmaly. Ondan dolar ütgöse, on manat ütgüýär. Bir topar uçoğda var da, diýmek şo banka derek şol operasiýalar edýär. Bolmasy näme? Şol adam barmaly banka, bana $100.000 berip 5 maşina alýar. Bank berýär kredit, bana üçin 10-15% ýyllyk alýar krediti. Ofitsialna töleýär, Hytaýa niremi töleýär. O ýerden maşin gelýär, tamojdan gelýär. Şöyle tamojna bahasy var. Şoň Gümrük tamojny, yani gümrük. Gumruk. Onu töleýär. Gümrük. Gumrukda töleýär. Balansa girýär. O haritler firma jygaçýar. Häzir bir topar firma edýär. Firma açýar. Hemme legalna. O diýmek näme? Sen erti firma açyp legalna geçirip hemme topar seni e-maillen. Gaýtyp sen büdjede pul getirýän, seni goramaly. Seni şu elinde şeyde saklamaly. Sen şu pullary öndürýän. Sen şu pullardan pul edýän. Sen şöyle nalog töleýän. Sen ykdysady üçin, Türkmenistan üçin gaty wajyp adam. Sen bar bolun üçin pensioner, pensiýasyn alýar.
ala çağıçyklar pasobel ya sana taalamallar seni baýyan diýip sana kömek etmeli kim sana azar berýär tapmaly şonu ýok etmeli şonu görem başga ýolda gitmeli şu zatlar başga Doğru. ýolda gitmeli sen rahat ýat ýa edara barman jam edýän şunlukdan saklan satyn diýen hiç kim gidip talamaz sen şu ýerde abarona saklamalylar sen bir topar nilgal operasiýa etmeliler rahat ýatýan ertimen tutmak giderler ýa o ýerde ol men satdy puluny gaýtyryp bermedi üstüme arda ýazdy ýa nilgalla edýän işim gynansamam ýa her kim algyly adamyň üstüne sen najat etmeli bolýan olam arda ýa seni alyp gidýärler o ýerde sen puluny alýarlar bir topar nilgal zatlar nilgal operasiýa başlar döredip seni ýaşyny sen ömrüni azalýar 50 ýaşda ölýän näçe sebebi Doğru. stressowy biznes nelegalny biznes. Doğru Murat. Legal edip 30'ka alıp arqyn yaşap firmaň 100-200 ýyl ýa dowam etbilýär. Aktyklaryň çoğullygyny dowam etdirip bilýär. Ony aktyklaryň çoğullygyny oglap başlata rewizionly komissiýa goýup bilýär. Olam kontrol etip bilýär. Ýatan ýerinde legal. Ine biz şu ýoly hödürlýär. Şol edýän işiň sen köpelmel aýtyp ağlalar ýa bizmena diýenler. Ýöne gaty rahat hökümet kömek eder. Egerde şun kunna sen onun 5% kredit alyan bolsaň 3% alarsyň krediti. Murat, ynhanny ýani biz başta nimäni aýtdyk? Şu wagt Türkmenistanyňky ykdysady öňügdişlik nämen hatarma gadanyldy? Şol esasan hökümet bilen halkyň arasyndaky sessiz korrupsiýon lalaşygyň esasyna gadanyldy. Ýani hökümete ýurdun ähli tebi baýlyklaryny talaýa, satýa, şondan bir pensionerlere pensiýa berýär, studentlere stipendiýa berýär, onuň maýyp müjriplere tölemeli maýyplyk pensiýasyny berýär. Onun başga kän hiç ýyly elpeşelpelik ýok. Halky metir ederlik bir aýlyga beren ok hökümet ýa bolmasa halka işsiz galsam üçün adam biznes edip beren bolsa, on biznesi halkara ýagdaýlara göre şu biznes birden girdici getirmesini goýsa, işenýär biznesmenler öz gazanjyny ýitirse, halk nime hökümet şoňa mysal üçin Şwetsiýadaky ýaly, ýa bolmasa Fransiýadaky ýaly, kanun döwletlerdäki ýaly oňa şu tä iş nimesini tempini ýene de öýe ýetjek derecesine ýetirýänçe pul beren ok. Ýani bu taýda akassa diýip bir zat bar Şwetsiýada. Sen işini ýitirsen, şu iş täden iş tapýansaň, akassa sana bir ýarym ýylmy, 3 aýmy alýan aýlygyň 80%-ni töleýär. Men özüm hem arasynda işimi ýitiremde, şu akassadan bir 3 aý, 4 aý kömek alıp yetiştim. Ondan yine iş taptım, yine de işimi devam ettim. Şolar ýaldat ýok Türkmenistanda. Inni men şu taýda sana berjek sorum şundan bar. Şu hökümet bilen halkyň arasynda korrupsiýon lalaşyk birinciden hökümet adyrýar. Hökümet başynda oturan, ýani Berdimuhammedowyň şu korrumpirlenen maşgalatyny onuň beter batga itekleýär, jinayeta itekleýär. On Berdimuhammedowyň özi etmese de on yegenleri, daýdalary, dogonlary ýa bolmasa şoň ilen salanlary Berdimuhammedowa arkalanyp erwet jinayetler edýärler. Ona ýadyňyzdadyr bir näçe ýyl, bir 2-3 ýyl mundan odal olar bir ýaş gyzy uzun ýyja doğrulap soňam daňdan o gyz men size aýdaryn polis aýdaryn ýene ony 5-nji 6-njy etażdan oklap öldürdiler. Başga da şolar ýaly öldürilýän ýaş gyzlar bar. Meslik edip soňam şolaryň polise baryp arz etmeginden ýa sud prokuratura ýüz tutmagyny gorkup olary öldürýärler. Onu sud prokuraturada olary tapmadyk bolan bolýarlar. Näme üçin? Sebebi şol idarlar ursalar Ýygynder arqatmaly. o ağalyk edici topara eltdiýär. Berdimuhammedowyň hut özüne bolmasa serdara eltdiýär ýa gaýynlaryna ýa nemelerine. Şo diýilen salanlar bolup çykýar. Ondan o taýda hiç ýyl adalaty gazanmak mümkin näme. Ola şeýle, ýani hökümeti şol korrupsiýon lalaşyk
edenettiliyor, itekliyor. Tebi devlet institusiyalarını yok ediyor. Halkın özüne nähil täsir edýär şol. Şu hökümet bilen arada sessiz korrupsiýonlar. Halkın sosial ýagdaýyny aýdaly, iqtisad sosial ýagdaýyny soňky 5 ýylyň dowamında belli bir derejede ýokary götürdi şollar. Ýol berdi halka özüni eklemäge. Ýöne şoň saglyk ýagdaýyny, şoň bir özüni alyp barşyna, umuman sosial keşfine nähil täsir etdi türkmen? Nimede apıl sapara yine gatlor elekiştiniz yani korrupsiyon ılalaşık var. Hükümet bilen halkın arasında. O zaman şu iki tane korrupsiyon yani topluluğun arasında VIP korrupsiyoner var. VIP kriminal korrupsiyoner var. Onu kurban oluyor doğumlanışları yerleri. İkinci kategoride yani onun pesirek olan VIP korrupsiyonerler yani ministerler, doğumlanışları, kurban Berdimuhamedov'un gaýnary, beýlikler. Ve 50'den gowrak yani öz garyndaşlar hökümetde minister, zamminister, vice-premier bolup işler. Ine şol umumy korrupsiyoner, umumy kriminal yani toporda gynatan halkymyzyň içinde. Gynatan. Ine şol näme getirer? Korrupsiyonerlere diňe gowluk getirer. Yani VIP korrupsiyonerlere diňe gowluk getirer. Olur batmaz, olur gününden bayar, Yani gününden hükümette oturan korrupsiyonerler. olur gününden bayar, olur pullarını ine kurban ol böyle Ferdar, on Gyýdy, Atabaýewa öz gyzyrlaryny tonlala Dubaydan çıkarıp Türkmenistana getirip VIP samolyot yani skor pomoş Şwetsariýadan samolyot getirip Şwetsariýaga geçirdiler. Bizapas yani döwleti. Öz kapitalyny. Te bular öz Türkmenistan döwlet ýolbaşçy men on lider, milli lider diýip ol ýöne bir erteki. Şol yani statuslar ulun pullar oglap bular geljegi belli. Pullar daşynla isten wagty isten döwletden yani mülk ada atpýan. Ine olar belli. Ine Türkmen halky näme getirer? Türkmen halkyny şular bir zady getirer. Ulu stresa, ulu yani kynçylyga. Näme Yani getiren olaýmadyn ol. getirdi o, olur şonla yaşayan. Näme bizim halkymyzyň umumy ýaşy, orta ýaşy pes. Olum şu stresler, sosial abespечение yok, sosial garantiya yok. Sosial garantiya bolanda näme bolýar? İşi ýitirsen, iş tapynçan hökümet sana orta aýlyk төлýär. Kwartirany, yani elektr energiýany, suwuny, aýlygyny gerek bolsa transport rasyonundan төлýär. İş tapynçan, ýene özüňe gelinçan. Men biznesmen bolumda, birinji firmam işläp ula barul edip, ýa-da ýapdym bolyn. Men çağırdılar da aýtdylar, sen köşeş, gerek bolsa psikolog al, sen gaty iş edipsiň, köp büdjede pul tapşyrdyň. Indi sana näme gerek bolsa, sen ýanky sosial kömegi alarsyň. Men aýlymy alyp durdum. Ýani aýlymy 1500-2000 euro aýyna төлýär, hökümet sana төлýär. Ondan daşary muht transport, kwartirana төлýär, onu төлýär. Men soň ýene firma açdym. Şonda da şol pullar töläp dowam etdirir. Men sordum, indi kesäň diýdim, ýok, sen ýene 1 ýyl hakyň bar, ýene 1 ýyllap maňa töledir şonu. Ine şoňa sosial garantiýa diýilýär. Medisina etsen muht, operasiýa $1 milyon operasiýa etsen muht. Ne şu sosial garantiýa. Mektepleriň okulary, mektepde kompýuterler gerekli hemme zat hökümet gatar. Sebebi biz iş edik, nalog töledik. Ne şol hatda şoňa diýilýär. Salyk töledik. Awa, salyk töledik. Ne şol sosial garantiýalar. Sen açýanmaýan, işini ýitirsen, ya maşgalan közense, maşgalda hiç kim işlemese, ya bir adam işlese, o pullar yetmese, hökümet ýap üstüne goşýar. Aram çağıran hökümet ýürüýte bir, mesela için ýylda bir gerek 600-700 ýewrodun ýa, ne yani tomuz eşgal artadan onu alırsan, kompýuter alıp berýär. Aýgaran seni ortaça adamdan kim etmeýär. Gazanyp işläp ýören ortaça adam girdişinden seni kim saklanýar. Ine şunu sosial garantiýa. Erteki günde sen çağıran bazarlarda taşka tüýräp gazanmallar, sen köçede maşin ýummallar, sen ýagny ılgap goňşyňa gidip kart pul alyp, magazine alyp kartoçka ýazyp harid almallar. Arkanda hökümet bu. Organizowany sistema, ýa-ni edilen sistema dur.
Şu günü bizim halkımın iyiliğine hiç tat yok. Doğru, Türkmen Murat. Men şu gururunu şoňa gelçek bolýan. Indi bir ikimizden bilýär. Fransada da, Şwetsada da edilsen ýanky şu gurrun berşin ýaly adam işsiz galanynda da aç galanok. Öýünü ojagyny ýitirenok. İşsiz galan maşgala da maşgala başdy ekleýiji tim taçym tada aýalam erkegem işleýär-de, ikisem işlämeli okman. Şwetsada şeýle düzgün, Fransada da şeýledir men şakym. Indi şolun ikisem aýdaly işini ýitiräýärine de belli bir wagtda. Barbyr şol maşgala hatda ýok ijeni ip işlerini içi bilýär, biraz öňküden elbetde petrek bolar. Ýöne sebäbi işleýän adam köp badanýar-da, sen işin bolsa köp badanýar. Ondan hatta bir gezek şu maşgala öňküsi ýaly ýylda bir gezek bir iki hepde adamdan deňde gidip dinjim alyp gelip bilýär. Özüm işini ýitiren maşgala şu. Şonu hemen hatany bolýar. Şol maşgalan edil beýleki müňlerçe, ýüz müňlerçe maşgalalar ýaly işlän wagtyna salgydyny aý tölenni üçin, düzgüne görä ýaşanny üçin, düzgüne görä işlänni üçin şeýle bolýar. Hökümet başyny akylanam düzgüne görä, konstitusiýa görä ýaşanny, Jinayet kodeksini bozmany üçin, bozmaýany üçin şeýle bolýar. Yöneni Türkmenistan'a ýagdaý nähili. Türkmenistan'a häzir iň ýagdaý gowy diýen adamlara näme üçindir? 50 bilen 60'ın arasynda gidip durlar, ölýärler. Näme bolupdyr? Ýüregi agry. Näme bolupdyr? Ýüregi durupdyr. Ýa bolmasa gan basyşy galypdyr da kellesine gan urupdyr. Kelle beýne gan urupdyr. Näme sebäpden şeýle bolýar? Şuň ykdysady sebäplerini gurrun beräýsen. Bildim. Ine alalım bir ortaça Türkmenin durmuşu. Sen mesela için potrotçu, biznesmen ya da yöne birini işle. Şu alyan hakın bunun sana yetiyor. Maşgalana yetiyor. Ekleyebilin. Yöne sen medisinana yeten o. Eğer de maşgalanda bir yaramaysa ulur stres. Niden pul almadı? Tebe bir operasiýa etmeli bolsa 4.000, 5.000, 10.000 dolar. Niden almadı? Karda batmadı. Kardarlygyny olam sana bärdäki ýaly 5 ýyllyk, 10 ýyllyk, 20 ýyllyk, 30 ýyllyk beren ok 3 aýlyk berýär, 2 aýlyk berýär, 4 aýlyk berýär. Onu bermeli. Oňa da stres giýje, o niden almaly, ylgamaly, harturmaly. Sen kellen duş stresde. Bir. İkinci stres. Eğer işiňde ýitiräsen, hiç tat ýok. Näme maşgalany eklemeli, näme çağrany eklemeli, o stres. Üçüncü stres. İşläp dursun, potrotçylyk edýän kalkol başlyk gelip ýanky haridyň alyp gidýär. Ya da üstüne ýanky следователь gelýär, MHM gelýär, polis gelýär. Olam stres. Oňa da pul çykarmaly. Niden almaly? Sen öňünde her wagt 5-10 000 dolar ýatan ok. Diýmek kardanmaly. Ýene de stres. Stres. Şunu atlar. Näme getirýär? O çölü çıkıp bahar ayı klyonka alıp sen ýaly derdeşlerini çağırıp 50 gram içip ayal maşgala. Oturup şu yerde açık destres diýär da stresini ayırmadan diğer ya. Ya da rak bolýan ya da başka kesel bolýan şey diýem adamda gynanyp ýa sistema bolmadan soň şular garantiýa sosial taraplaryny arkadan saklap duran hökümetiň sistemasy bolmadan soň ine seni ýaşyň köpegine ölmeli bolýar. Doğru. Doğru Murat, gaty doğru belledin şunu. Şu bir hili gaty gynanýan da gaty gowy gazanç edip beren, maşgalatyny ekläp beren, hiç da dar etmen, hor etmen, işläp beren oglanlarym birden tarpataýyn gidýärler. Tarpataýyn. Esasan şu hatta 40 bilen 60'ın arasy diýip alaýarlar. 40 bilen 60'ın arasynda gidýän adamlar ýok bolýan, ölüp gidýän, tarpataýyn ölýän adamlar budaýlaklaryň sany sajagy ýok. Inni o tarapyny aýtdym. Şol stres diýende, inen basyş altynda ýaşaýan adamlar. Stres diýmek şu adam mudama belli bir derecede şu dogul altynda ýaşaýar. Ertir gelip kim gerşime basyp bulmalar, ýanyň söndürjiler gelermi, ýangyçylar gelermi, hökümetiň salyk idarasy gelermi, ýa MHM gelermi, polis gelermi, kim gelip ähli pulumy alyp gider, kim neme ähli gazançyny pulja çykarar diýen ýaly, şu giýje de adam pakir ukuda da arkaýyn ýatyp bilmeýän bolmaly. Şoň netijede hem insanyna näme ýüregi ogruýa,
beyne urya şey diyorum adam fakir waltından yatı çahandan gidiye. Inni yine bir ştada yağday var. Benim bilen gururumda şolayan bir de kat yazayan illeşlerimiz şeyle bir dağdı. Bir yaramaz yağday yazıyorlar. E, bir taraptana gowy ýagdaý bar diýerlerde. Şäherlerde adamlar arak içmesini bir näçe ýyldan beri adatdylar diýerler. Toýa baranlaryna da aragyny öňkýaly ýutup ýatan oklar her kim bir götürse bir 50 gram ýa götürýär ýa götürenok her kiminiň öz nemesini saglygyny saklasy gelýär, öz figurasyny, öz gowrasynyň bir gelişigini saklasy gelýär. Artık maç tığınap yiyen yok. Näçe türlü nahar gelse de adamlar öňkýaly tığınap oturan oklar diýerler-de. Bir hili şäherde öz-özünden türkmen jemgyýetine bir gowy ýagdaý döredi diýip bize ýürüýtip şonu gurrun beren hatyadan illeşlerimiz var. Şo gaty begendir ýa. Diýmek adamlar şäher ýerlerinde paýtatda, Aşgabatda, Balkanda, Marada, Çärjewde, Daşowda, beýleki kiçenrek şäherlerde de eýýem sivilizasiýaň bir akymyna goşulyp durlar. Bu gaty begendir ýa. Ýöne beýleki tarapdan bir erwet ýagdaý belli ýalar. Murat, ne şunu men bir giňrek düşündirsem gaty bolar diýip atar edýän. Şu arakkeşlik, arakkorluk owa yerlerine göçüp bardy diye. Owa yerlerine tüýüşüp bardy diye de. Inni diye owalar owada toýda da yanky ýaly ýadyna güýdüne neme çöle çykyp ýa tehra yerlerine çykyp arak içmegem hatta aýal gyýlar gaty köp arak içýär diýerler. Nide görülen da Türkmen aýal gyýlary, Türkmen eneleri, Türkmen gelinleri çakıştırıp çöle çıkıp ine şuat ýalwatyny peýan bolýan şalar, ferrilip ýykylýan şalar wyjra bolup arak içýär diýerler. Bu niýe hilek beýle bolýar? Türkmenistan bir Türkmen gelin gyýlary hatda Türkmenistan orsun koloniýasy bulu kada beýle araga berilmediler ahirem. Aýratynam biziň gelin gyýlanma milletin bir sütünü bolup durdular. Arak içmediler. Eğerleri içip serhoş bolsa da Türkmen gelin gyýlary eneleri araktan içgiden daş durdular. Bu näme üçin beýle boldy? Inni Türkmenistan öz başda bolan üçin bolansoň Türkmen aýal gyýlary onu da owo aýal gyýlary araga ýatypdyrlar. Bu näme alamaty? Men düşünýän birinjiden şol iki tane kategoriýa adamlar bar da. Iki düýpli tapawut bar. Şäherde ýaşayanlar bar we ugurda ýaşayanlar. Şäherde arak içmäni goýunlygyň sebebi olar intellekt üçin näme? Ya olar akylly bolan üçin näme? Ýok. O ýerde mümkinçilikler gowlaşyp başlady. Ýagny adam birinji gazanýar. Gazananda hemme zatlardan geçýär. Kynçylykdan, stressden, onu içmeli bolýar. Haçanla puly alajak ýanky bir kanatyna, jüýsüne köprek bolsa, saglygyna seredip başlar. Ýagny mümkinçilik dörýär. Öz saglygyny gowlaşdyrman diýip pikir edýär. Men saglygymy ýitirdim, indi saglygymy gowlaşdyrmasam bolanok. Erteki gün ılgap harsulmalar ya açyk pulga zat diýip, saglygyny seredip başlar. Başga stadiýa, ýani öz üçin başga bir stadiýa. Indi oğlan seretsen, onun ýagdaýlary gatky. Onun hemme maksady doğulundan maksady. Jaý urmak, öýlenmek, çağ etmek. Başga maksat ýok. Akyl kılma. Indi mesela seň maksadyň, senin maksadyňyz başlan. Bir oturup pikir etmek, kitap yazmak, bir ýani öz islegiňizi kanagatlandyrmak. Onun maksady öýlenmek, çağ edilmek, çağlary ýani eşiklerini giydirmek, aç galdyrmalar boldy. Ine şoň üçin tuğkary bir şeýler. Käbirleri tuğkary diýe öýüne ýaşamylýarlar. Goşmaça jaý urjak bolýar. Ikinji jaý urjak bolýar çağatna ulu ogluny öýlendirmek, şoňa jaý urjak bolýar, ýene galýar o ýerde. Onsoň maşina aljak bolýar. Şoň üçin egerde ýöne Türkmenistanyň çäginde ýaşap ölmediýär ýaşajak bolsa, ýa açlykdan ölmediýär ýaşap bolýar Türkmenistanda. Kriminal bolsun, ýa-ki legal bolsun ýöne ýaşap bolýar. Olar ýa-ki öz baýlaryny östürmek üçin daşarda gitmen bolýar. Ne şo sebäple oğrun ýagdaýlary şäherininkiden düýp tapawut. Has kyn.
Sebäbi Türkmenistan'ın 60% halky owrada ýaşaýar. 30-40% halky diňe şäherde. Biz agro döwleti, biz ýanky industrial döwletde, biz ýanky ýokary tehnologiýa döwletde, biz ýanky intellektual ýokary ösen döwletde. Biz esasy 20-30% şäherlerde ýaşaýar, hökümet edaralarynda işleýär, 60-70% halkymyň owrada ýaşaýar. Kolhozlik diýerler. Ýani owu daýhanlar. Ne şu owrada sen näme bilýän? Sen zavod kurulýarmyň? Ýok, pul ýok. Sen näme bilýän? Diňe ýerden hasyl alaýmasan, ýa-da şo ýerde bir 2-3 tane traktor alyp beýleki potrotça bir servis edämeden, ýa şo ýerde maşina taýypçylyk edämeden, näme bunu bolýar? Mysal üçin şäherde sen taýypçylyk etbilýän, o firmadan bu firma satyp bilýän, daşörtden o firma getirip bilýän, eýýem çykdyjy ýok da baryp ýöne görämeli. Odan sen şähere gelmeli, adamlary tanamaly, sana ol adamlar inanmaly, sen pulsuz adam senden haridalar ýaly. Bir topar ýanky goşmaça problemalar bar. Onuň ýeňip bolmaýan. Şoň üçin o adamlary olaryň ykdysady şertler başga. Şäherdäkilerin ykdysady şertleri başga. Şäherde galanymak ansa, çalt galanyp, çalt aýagap bolýar. Owdak gelýän adama servis edip, onuň meselesini çözüp, ýa oýdan kriminal tarapdan galanyp bolýar. Bir topar zat bolýar şäherde. Owda gynasam köp tat ýok. Şoň üçin hemmeler şähere isleýär, şähere gitmäne, şäherde ýaşamana. Olaryň diňe bir ýol bar. Şähere gitmeden şurada tanışym bolmasa Türkiýe boldy. Türkiýede işek ýaly 24 saat işläp, ýa 16 saat işläp, şöyle pul galan jaý guraýmasaň, içinde diňe özüň ekler ýaly ýaşap bolýar. Şoň üçin içindekiler, owdakylar birinji maksatdary aç ölmeliler, ýagny işläp pul galanmaly. Lüboy ýagdaýda kriminal ofisial tapawy ýok we estetik ýagdaýda. O zaman ýanky şol depelere gidip şöyle köçe haly alyp arada çyp distres etmeli, ýa stresden aýrmaly. Şoň üçin olar intek ýa arada çypmaýan taşlamalar, arak bolan soň şol intek ölen ol. Dogrymy aýdyn. Sebäbi sen stresin aşagyny ýaşatan, şu ýa stresi bir ýerde çykarmaly. O näme çykarp bolýar? Oň ýollary 3 tane ýol. Arada içmeli, kriyet çekmeli, spor etmeli ya da psikolog. Başka yol, ýene bir ýol bar. Sen ýagny goşmaça klublara gaýtnap açyk kelläň, başga da goýup, ýani wagt tapyp, şu klublarda spor edýämiň, tant edýämiň, gitara çalýamyň, futbol oýnaýamyň, şey distres etmeli özüni. O zatlar Müştahide gep şahit gelende men bir gady bir belli hükman aýdasym gelýär. Arak diýilýän zat diýede bir aýdylan bir akylly gurrun bar. Arak hiç bir meseleni söylenok diýer. O diňe meseleň üstüne mesele goşýar diýerde. Şolom dogry. Şu arak içýän gelin gyýdylar, erkekler hem tapawy ýok. Şu ahir sonuna bagır sirrozundan ölýärler. Inni ştaýda men bir statistikan käbir maglumatlaryna ýüzlenesim gelýär. Türkmenistan häzir gyýnansalam, hatda şu Orta Aziýa döwletleriniň arasynda da bagır sirrozy boýunça birinji ýerde durýar. Elbetde men o Sowet döwründe bu arada makalalar ýazdym. Esasy o wagtlar agyz suwunyň hilinin pesliginden bolýardy şol. Yani Türkmenler köplenç oğu yerlerine aýratynam bagry, böwregi sanyň çykýardy. Bagır böwrek keselleri, iňçe kesel, hepatit, gaty giň ýaýranly. O wagtlar oň esasy sebäbi ýene bir ýere gaýtalýan agyz suwunyň minerallaşmagyndan hem hilinin pesliginden bolýardy. Emma häzirki ýagdaýda şol öňkü agyz suwunyň yaramazlygynyň üstüne uçtan tutma, arakorluk şolom ýaýrady. Şolom ýanky Türkmenliň bagyr kesellerine köp uçuramagyny getirýär. Şol statistikan görkezýän zady men pikirimçe bir sebäbi, bir uly sebäpleriniň biri şol. Spirtli içilen köp içilmegi. Ol aýal gyzlara näme? Ol spirtli içki asla ene hökmünde ýa-da geljekki eneler hökmünde ol düýbinden bolanok, erkege de bolanok.
erkekler bir erkek deyip ara işte ol ayarlara, gıyzalarlara yarama görüldü görkediyorlar. Bugün kakatı ara geçip serrep yatan olsa iyiliğin kapısında ya ödeyini ertekun çağalarım şunu gaytalıya. Bu katı ervet yağday. Yöne inni yeni bir zat var. Şu yankı gurrun veriyen nemeniz var. Adamlar şu tane ayarlıydılarım o yerlerine yadır. Şu stresi yani adamın bedenindeki, yüreğindeki howsalanı azaltmak için son şu eklenç iş sebepli yüze çıkan devamlı permanent değil ya da devamlı howsalanı basmak için araga şeraba yüdürüyorlar dediğiniz de. Şimdi şu araga şeraba yüdürseler şol meseleni mümkün bir näçe halatlık çözýändir. Olum çözmek değil, onun dine gaýra oýa. Yani süýşürýär, aňyrak süýşürýär da o mesele çözenok, arak hiç bir mesele çözenok. Dine şonu azıcık aňyrak süýşürýär da meseleň üstüne mesele boşy. Başga zat ýok taýda. Ýöne indi şu halkyň ahlak derejesine de yarama täsir edýär diýen hatlar gelýär dedi. Şu ayarlylaryň öz bir ahlak derejesini saklamak, türkmen ayarlylaryna mahsus bolan asyrlar boyu bir saýgallylyk, arastalyk, päkidelik, öz ýany ýoldaşyna weparlyk ýaly zatlarda da şu arak, şerap içmek şol yarama täsir edýär diýen bir de şolar ýaly hatlar gelýär, ýa-da indi şu arada näme aýdybilçek? Arkada para. Inni görýän ara içinde sen edil gysga wagtda stressini alyp bilýän, aýyp bilýän. Mysal üçin egerde kluba gatnaşsaň, futbol oýnasaň zat aýlap wagt gerek. Ara içinde sen edil 2-3 sagatda açyk kelläň üçürýän. O kompýuter gyzýar, sen şol ýamaşyn gyzýar. Şonu üçürýän açyk sowy ýamaşyn. Şol ýa sen 2 sagatlyk üçürýän. Yani şol şey hoş bolýançam. O soň ýene stressler gaýdyp gelýär. Daşynda işler ütken nokta. Onun streslerin biz yani çoğunrak söylesek stresler näme demeli berýär? Adalatsızlıkta. Yani adalatly sistem. Suutlar işler. Sosyal adalatsızlıktan. Sosyal adalatsızlık gaty dogry elleşmişler. Şondan emele berýär. Diýmek, eger sen sosial adalatsızlygy çözmeseň, stresler dowam eder, ömür, gysga ömür dowam eder. Ine gysga aýtsak. Şoň üçin biz sosial adalatly sistema urmaly. Biz öňden aýdyp gelýär. Olam konstitusiýa. Dünyada, bütün dünyada, şu planetada hükümet, döwlet we halkyň arasyndaky aragatnaşyk, baglanyşyk konstitusiýa. Şuňkunna Kanun esasında urunulmaly. konstitusiýa diýilýär, kanunlar. Şoň esasynda döwletler sosial adalatlyk we öz haklaryny gorap, ýöredip, ýani ýaşaýarlar, adalatly ýaşaýarlar. Türkmenistan'da şu döwletiň, hökümetiň we halkyň arasyndaky baglanşyk kriminal baglanşyk. Yani siz korrupsiýadan bilemedýär, biz bir-birimize diýerimdik, ýöne haklaryny talap etmek, konstitusiýa yntylymak boldy. Ine şoň esasynda ýokardakylarda da stres var, adalatsızlyk, ýöne urun pullar köp bolansoň, ora ýa sport edýär, zat edýär, wagty var, mümkinçilikler var. Ýöne halkda uraýaly wagt mümkinçilik ýok, pul ýok köp. Şoň üçin o stresler gaty halka derýär. Ýagny sosial adalatsızlyk stres getirýär, o streslerim halky ömrüni gysgandyrýar. Ine gysgaýsa. Köp sag bol, şunu gaty dogry berledin. Inni gysgaça aýdanda diýmek dine gazanç edenin yeterlik däl ekenne, sen saglygyň gowy bolmak üçin ýa-da howsalasy ýaşamak üçin, ýani stressiz ýaşamak üçin ştaýda bir hükman aýtmaly möhüm zat bar. Şol gazanç kanuny gazanç bolmaly. Şol seni sen injalygyny, gijeňni seni injalykdan aýryan gazanç däl, kanuny gazanç. Sen adam şekilli gazanýan, adam şekilli yatıp durýan, adam şekilli sen medisina hyzmatyň wa öz ýurdunda sen bir ýerde bir başyň agyryp aldyryň sylanyň güni Hindistana gitmeliler, Irana gitmeliler, Türkiýe gitmeliler ýa Ortaýa gitmeliler, türkmeniň özüni
Sovet döwründäki ýaly iň bolmagyna bir atly, awraýly, hünärli, ýokary hünärli doktorlar bolmaly, wraçlar bolmaly, lukmanlar bolmaly inni häzirki dil bilen aýdanda. Diýmek onna şu häzir debeten ýanky öňünden gurrun edişimiz ýaly debete häzir öz alyp barýan siýasatyny şo halkyň gazanjynyň kriminallerle, korrupsiýonlarle kanuny bolmak üçin görüşmegi gödüňde tutýar şeýlemi? Doğru. Ýöne şöyle bir birleşikçiňiz. Ýene de bellemeli zatlar bar. Kanun esasynda gazanmaly, konstitusiýa işlemeli, hökümeten bir kanun bolmaly. Doğru. Şu üç zatlar Türkmenistana sosial adalatly getirýär. Türkmenistana haklaryny goruýar. Türkmenistana kanunly gazanyp bolýar. Sosial stresler gibi. Sosial bir adalatlyk bolmaly. Şonuň üçin biz her wagt aýdýar, konstitusiýa, kanunlar. Şu konstitusiýadaky, şu Türkmenistan konstitusiýadaky kanunlaryny eger biz berja etsek, biz gül ýaly ýaşaýar. Stresam da, nalogum köpçelen ok. Gaýgylan bolmaly. Seni ýanky öýüňden elin gaňryp alyp gitmeli hiç kim ýa işiňden gaňryp onu tölmediň diýip. Urýal bolmaly. Mysal üçin Fransada mysal getireýin. 2 milyon dolara çelli. Yanlışlık etsem administrativni ştraf. Doğru. Türkmenistan'a 1000 dolara neme yanlışlık etsem türme batýar. Şan tapawdy. Sebebi ol sistema, represiýonly sistema, adamlar gıynamak sistema. Doğru. Biz adamlara gerek sistemada ýaşamaly. Adamlar üçün şoň bagtly ýaşamak üçin, şol kynlykda ýaşamak üçin biz sistema gurmaly. Ine onun üçin Inni diýmek onna, egerde demokratik watan Türkmenistan gysgaça ady dewlete şol agzbirlik bilen, agzbirlik halk hereketi, demokratik halk hereketi bilen bilelikde hem de ýene de käbir häzirki wagtda gizlin hereket edýän syýasy jemgyýetçilik guramalar bar Türkmenistanda. Olar biz bilen habarlaşýarlar, ýerliderli. Olaryň pikirleri birinki bilen deňgelýär, diýmek dewlete bilen hem deňgeler. Şu bileleşik koalisiýa hökümet başyna gelse, diýmek halk häzirkisinden onlarça istihas köp gazanyp biljek, hem kanuny esasda gazanyp biljek, hiç ýyly strese düşmek aladatan boljak gel, ömrüm uzaljak, iýiçýän zatlaryň hilem ýokary galjak, adalat, sosial adalatlylyk ornun aljak Türkmenistanda, hem adamyň türkmenden häzir ortaça ömrü şunu eşitip goýan adamlar Orta Aziýada da, hatta Orta Aziýada da iň pes derejede. Yani Türkmenden esasy häzir berilýän maglumata görä erkekleriň ýaşy 54-55, ortaça aýallar ýaşy 60 töweregi. ol ýalan 48-50 töweregi erkekler ýaşa. Ondan geçen. Ortaça. Men bu arada jedel edibiljek gel ýönüni bir de el ýeterli bolan maglumatlar 54-55 dik görkezýär da ýöne siň aýdýanyňdan men inkar edibiljek gel. Şeýle bolmagy mümkin iş ýüzünde. Şulatlara demokratik döwlet gurulsa, adalatly, sosial taýdan adalatly döwlet gurulsa, korrupsiýonlaryşyk esasynda ýaşamak mejburiýeti aradan aýrylsa, halk bilen hökümetiň arasynda hem kişi köçetip bir ýandan başlap tämirçi diýilýär häzir. Tämirçiden başlap prezidente çenni kanun esasynda işlese, ýaşasa hem gazansa, onu diýmek halkyň halk öňküsinden häzirkisinden onlarça köp gazan biljek, taglygam gowy boljak, ýynjylygam gowy boljak. Diýmek şoň üçin diýer ol. Ötüşem boljak. Azudan anamdy bol. Ötüşem bolar, adalatly durmuş bolmaly, köpüm gazanar. Ine tapawdy. Şoň üçin şuňky biz kanunlar biz goramaly, kanunlar esasynda biz ýa represiýa edilmeli. Kanunlar biz goramaly, ine şoň üçin çykarylýar kanunlar. O biz represiýa etmek üçin çykaran ok. Anyň ýa-ni Jenaýat kodeksi, represiýonly kodeks. Doğru. Adamlar gıynamak üçin edilen ol. Jenaýat kodeksi ýeňirrak bolmaly. Ýa-ni humanitarny bolmaly. Ýa-ni Aýplaýjy eňlik bilen adamları adalatly çözülýän kodeks bolmaly.
Şoň üçin bizim üýt kötmeli zatlarymyz köp. Düýünden döwlet gurmaly. Biz Doğru. häzir 60-njy 70-nji ýyllardaky döwletiň konstitusiýasyna esasyna ýaşaýar. Onam o Bayski iki tane atalogul Niyazow öz Bayski nämäni içine salyp ýani prezidentiň haklary ummasyz edip onu ýani Baydy öňki ýani asyryň döwletine getirdiler. Doğru. Biz düýünden Orta atırılan orta derecesine getirdiler da. Şimdi Murat bizim bari o bir 2-3 minut vaktimiz kaldı da. Şimdi şu eden gurrumuz gati mühim gurrum deyip men hasap ediyen şunu gelin gelecekte de yine devam edelim. Men pikirimçe eğer de halk häzir Demokratik Vatan Türkmenistan siyasi hareketini gollasa, sizin görüşünüzü gollasa, Azgyrlyk Demokratik Halk Hareketinin siyasatini Erkin Türkmenistan'ın alyp barýan jemgyýetçilik, siyasi jemgyýetçilik ýoluny gollasa, hem de beýleki demokratik görüş alyp barýan akımlary gollasa, diýmek geljekde häzirkisinden 10 esle gowy ýaşap biljek, garrylyk gelip ýetenne, pensiýa ýaşyna ýetenne hiç ýyly gaýbetmeden pensiýa çykyp biljek, çağalary Türkmenistan'ın öz içine para vermeyen okap ýokary derecede bilim alyp biljek, mekteplerde mut, oku, hiç ýyly tölewsiz, parasyz, hemme zatlar bolmaly bolup biljek, oku esbaplary, ähli zat, hem de Türkmenistan'ın iň esasy zat halky öz ertirini gaýbetmeýän, ertir näme ýerkem, näme giyerkem, ýa men çağalym, men başyma agyryp ballarym sızlasa, näme iyi bir şerkat diýen gaýgysy boljak gal. Hökümet halkyň arkasyna dağ ýaly bolup, dağın gaýasy ýaly bolup durjak. Onda näme bize diňe halk bilen häzir öz tomoşaçylarymyz, dinleýijilerimiz bilen hoşlaşaýmak galdy. Onda ben 30 sekund koşayım senin Tamam. ayarlarında. Biz illegal döwletden legal döwlete geçmeli. Biz öz çekmeli. Dine yankı giydijilerimizlerle beýleki ugrlarda da öz çekmeli. Yani siyasatda, cemiyet kuruluşunda, finansta, biznesde, potroççulukta, o hocalygyna hemme ugrlardan biz ösmeli. Häzir kötüş bu yankı bir hibrid ösüş. Dine rejima gerekli zatlar ösüye galanyny ösmeye gadama. yani bir günüm hoş günüm diýip ýaşar da. Şonu biz çıkmalı, bir beýleki döwletlerden ýygy almaly. Gatı doğru. Ona näme Murat, siz senden hoşlaşaýalım. Ola hoşsag bolun. Ýylardan biri dewlete öz ýani programmalaryny dowam eder aýdyp düşündirip we biz size näme haýty urda gitmelerini görkezler. Hoşsag bolun. Köp sağ ol Murat, bizim gepleşimize gelip beren gurrumluğumuz için diýmek halkyň geljegine, ýaty geljegine inanmak mümkin. Eger de bu uğurda demokratik görüş alınıp barylsa, adalatly durmuş gurmak Türkmenistanyna mümkin. Gadyrly ýyleşler, şunun bilen biz bu gedekki siyasi ykdysady temalara bagyşlanan, sosial tema bagyşlanan gepleşimizi geçirip oturýar. Ýene de efirde duruşýança. Hoş, sağ olun. Hoşsag bolun.